Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baxy bitirip yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow paýtagtymyz Hemem Ahal welaýaty boýunça iş taparyny amala aşyryp, şäheriň birnäçe detgallaryna Hemem welaýatyň täze döwrewat merkeziniň gurulşyna işleň ýagdaýy bilen tanışdy. İri bilen mehriban arkadagymyz paýtagtymyzyň Demirgazyk bölегinde gurulýan köpügli işiwur merkezli Kaşan Garogun mehmanhanasynyň ýanyna geldi. Vice-premier Durduliyev hormatly prezidentimize bu ýerde alınıp barýan işler, gurulýan binalaryň ýanyjyk ýerlerini awadanlaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Täze toplumda mehmanlary münasip garşylamak, işiwur duşuklary we dürli şäherleri, şol sanna halkary ähmetli şäherleri geçirmek üçin ähli şertler gözüňde tutuldy. Milli liderimize bir ýerde alınıp barýan işleriň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän ekologiýa täzetynyň talaplaryna dolu alagyp gelmeliligini, binalaryň tassamalary taýýarlanyny, ýerli tebigy aýratynlyklaryň gözüňde tutulmalygyny bellädi. Munyň özi diňe bir paýtagtymyzda däl, eýsem ýurdumyzyň ähli ýerlerine gurulşyk işleri meýilleşdirilýärni esasy talap bolmalylar. Soňra hormatly prezidentimiz Laçyn Seýilgäkiniň gurulşygynyň tapgyrlary, onuň ýerleşik ýerleriniň aýratynlyklary hemde Seýilgäkiň çäginde bina ediljek beýleki desgalaryň tassamalary bilen tanışdy. Seýilgäkiň tassamalary, onuň çäginde bina edilmek meýilleşdirilýän desgalar, olaryň ýerleşik ýerleri babatda vice-premier Durduliyew hatabat berdi. Bu Seýilgäki watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygyna gabatlap ulanmagy bermek meýilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiz mehmanhana işiwurlyk toplumynyň golaýyna ýerleşen täze Seýilgäkiň awadanlaşdyrylyşyna öňe çekip, bu gamda ýöňdebarjy tehnologiýalaryň tebigi bezek babatdaky iň gowy tejribäniň giňden ulanmalygyny bellädi. Şeýlekem bir ýerde Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburow Aşgabatyň halkara howa mendiline tarap uzalyp gidýän Seýilgäk zolagynyň öz bolşy bezek aýratynlyklary, onu şäheriň ýaşaýjylarynyň we mehmanlarynyň diýin jalmagy, Seýilgäkiň iň gelim gidimli ýerleriň birine öwrülmek üçin zerur şertleriň düreljekdigi barada hatabat berdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Öwedow paýtagtymyzyň halkara howa mendiline barýan ýoluň orny we onuň çäklerini alınıp barýan işler, bir ýerde bina edilýän medeni durmuş maksatly desgalaryň bir bitigi sazdaşygy emele getirmek orny amala aşyrylýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem ministrler kabinetiniň ýurdumyzyň owesynagy toplumyna gözetçi diýen ornatary Urab Gelliw täze Seýilgäkde oturulyjak bag nakallary, olaryň häsiýetli aýratynlyklary barada hatabat berdi. Bellençiyali bag nahallarynyň görnüşleri teçilip alynanyna, bu ýerleriniň tebigi aýratynlyklary nazar alyndy. Soňra ýurdumyzyň owagyjylyk daş goşagy goramak ministri Altyýew täze Seýilgäkiň bag nahallaryna degişli derejede ýedek işlerini ýola goýmak boýunça ýerine getirilýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Häzirki döwürde Seýilgäkde bag nahallaryny oturtmak işlerini hemme taraplaryň taýýarlyk görülýär. Aşgabat şäheriniň häkimi Glejew paýtagtymyzyň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen dawarlaryň çäklerini alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Bellençiyali döwlet başlarymyzyň taşygyna laýyklykda ak mermerli şäherimiziň ekologiýa derejesine, onu adamlar üçin öten halkary ünlerine laýyk gelýän amatlyk ýagdaýynyň döredilmegine möhüm ähmet berilýär. Hormatly prezidentimize hatabatlar dinlep, ähli gurlar boýunça alınıp barýan işleriň ýokary hil derejesine we onuň ähmetine möhüm üns berilmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda şäher gurulşygyna alınıp barýan işlerde ekologiýa meselesine aýratyn orun degişli bolmalylar. Bu ýerdäki Seýilgäkde adamlar üçin ýokary derejeli amatlyklar üpçün edilmeliler. Munyň üçin bu ýerde has amatly şertler döredilmeliler. Şoňa görä ähli meseleleri, şol sanna dürli görnüşli agaç nakallarynyň ekilişine, otly meýdanlaryň hemde gül aýmançalarynyň döredilmegine oýlançykly çemeleşmek zerurdur diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we degişli ýol başlara birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet daşlarymyz Laçyn diýilip atlandyrylan Seýilgäkiň bezegine milli uçgunlaryň öz beýany tapmalygyny belläp, alınıp barýan işleriň ýokary hilini we bellendirilýän möhletini tapşyrylmagyny üpçün etmek meseleläriniň bir gözegçilikde saklanmalygyna üns çekdi. Milli liderimiziň belleşýäli paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda täze Seýilgäk toplumlaryny hemde ýaşyl zolaklary döretmek boýunça görülýän şäherleriň adamlaryň saglygyna oňyn täsir edýän amatly ekologiýa gorşagyny döretmäge gönükdirilenler. Tebigatda aýawly garamak, onuň gözelligini saklamak we artdyrmak hormatly prezidentimiziň başçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar.
Yurdumyzda kabul edilen ulak möhletli milli tokuy maksatnamasyny durmuşa geçirmeň şäklerini, ýaşyl zowlaklary hemde toplumlary döretmek we giňeltmek boýunça giňerimli işleri ýaýlandyryly. Bu işe yurdumyzyň ähli ilaty işiň gatnaşýar. Hormat prezidentimiz ekologiýa hemde daş gorşaw goramak meselesini yurdumyzy durmuş ykdysatdaýdan okgunly ösürmegiň, raýatlarymyzyň abadan durmuşyny üpçün etmegiň möhüm şerti höküminde aýratyn üns berýär. Ak mermerli paýtagtymyzy gür baglyga, owadan güllere beslenen şäher diýip atlandyrýarlar. Yurdumyzyň baş şäkeri özüniň seýilgäkleri we seýil baglary, ýaşyl baglarynyň köpdürlüligi bilen haýran galdyrýar. Giň meýdanlarda ýaýryp gidýän arça, beýleki ýaprakly we pürlü agaçlaryň tokoýlyklary, Aşgabatyň şäher ýakasynyň hemde Köpekdaň eteginiň tebigatynyň aýrylmaz bölügidir. Hormat prezidentimiz degişi ýol başlary işleriň ýokary helli ýerine getirilmek